Salam dostlar doganlar. Bugün şans oyunu oynayacak. Önünüzde gördüğünüz kartlar var. Bu kartlarda sanlar. Bunları ters çevirinler. Oňa det, oňa det garyşdyryňlar hani. Tamam. Gapdalaýyňlar. Islän kartyňyzy alyp saýlap seçip bilersiňiz. Ikiňizem bileňiz ýok, öz kartlaryňyzda näme bar, näl sanlar bardygyny. Görşüňiz ýaly burada da stakanda suwlar bar, sowuk suwlar. Indi men häzir aýdan wagtym ikiňizem bir kart seçip açyňlar. Haýsyňyzyň karty beýik gelse gazanan Garşysyndakyň kellesinden, üstünden nähili islese bir stakan suw alyp döküp biler. Hadi. Düşündiňizmi? Başlaly onda. Seçiňler. 1 2 3. Ee, bu şans oyunu. Gözüňi ýumup bilersiň gözüňi. Hayır elimizi tabağı yapmıyoruz yüzümüzü. Oh! O suwlar aşaga çek. Aha. Kartlaryňyzy gapdala aýyrdyňyz. Devam edelim. Dowam edeli. Seçiňler bir kart. Men aýdan wagtym açarsyňyzlar. Oo! Ama neme? Duruňlar. Men aýdan wagty. Seçiňler bir karty. 1 2 3. Oh! Oh! Hadi devam. Ey ýaman gyzyk boldy bu. Gyra aýryňlar. Näçe kart galdy? 4 kart. Suwlarymyz bar entek. Şu wagt bir bir boldy dämi? Seçiňler bir karty. Açyňlar. 6. 6 bu. 7 çenli bardy sebäbi. Ben bir dilek var mı sen? Aýdany Elini yüzüne tutma de. kellesine de goýup bilersiň. Şu wagt şeýle delmi? Sen iki stakan al. Senin bir stakan. Evet. Kim yenici? Şu kim ýeňiji, kim ýeňiji däl ony biler ýaly. 2-1 boldy. Seçiňler bir kart. 1 2 3. Oo! Hökman ýüzüne de kellesine de goýup Kellesine de goýup bilersiň. Hop! Şu at 2-2 boldy. Gaty gyzykly gitdi ya. Näçe kart galdy? 2. 2 sany kartlaryňyz galdy. Seçiňler bir karty. Açyňlar. Oo. Bu da aynı mı? 1 2 3. Oo. Son olarak Son olarak İsle İsteşim yani. isleşiň ýaly goýjak o. Elin Oo. Demek yeneceğimiz. Ýeňijimiz belli boldy. 2 sany suwumyz galdy. Ne görşüňiz ýaly gyzykly oýun. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bize ben gidip uğruna. Awa. Ýeňijimize wideodan soň prizini berjek. Sizler hem şeýdip gyzykly oýunlar oýnap bilersiňiz. Sag boluň.